Daşary işler ministrliginiň Halkara Atnaşyklary institutunda halkara hyzmatdaşlyk parahaçylygy we durnukly ötüşi berkitmen kepili diýen atylan geçirilen maslahatyň başynda Biýokuruk mekdebiniň talyplarynyň taýyaran edebi sada kompozisiýasy görkezildi. Çıkışlarda berkara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwründe gahrman arkadamyň hem-de hormat prezidentimiň tagalarlary bilen ýurdumyň parahaçylyk, söýjülük, dost-soňyk ýöregleri tasyna anyp barlayan siýasatynyň dünýä birleşiginiň giň golawyna münasip bolýanyny, şonuň bilen baglanykda 2025-nji ýylyň dünýäde hem-de Türkmenistana halkara parahaçylyk oynaşmak geldi diýilip oglan edilmeginiň aýratyn ähmiýeti iýidigini taly. Maslahatda çıkış edenler Türkmenistan'ın prezidentinin Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 80-nji ýubiley mejlisinde eden taryhy çıkışı bilen tanşanlyklaryny belläp, onda Türkmenistanyň häzirki zaman ählumumy gün tertibiniň esasy meselelerine garaşlarynyň beýan edilýänini, şeýle-de öýdara anaşmak, dialog we jogapkärçilik esasynda döwletleriň tagalarlaryny birleşdirmek barada beýtarap ýurdun garaşlarynyň öz beýany tapýanyny, şeýle-de halkara ähmetli bir näçe möhüm başlangyçlaryň beýan edilenini belediler. Şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanaky ýüretilen idaralarynyň ýol başlary hormat prezidentimiň baş assambleýadaky çykyşyna ýokary baha berdiler. Beýan edilen teklipleriň möhüm ähmiýetligi barada aýtdylar hem-de ýurdumda wekilçiligi diýen ugurlar boýunça Türkmenistan bilen anyp barlayan gatnaşyklar we şol gatnaşyklaryň oňy netijeleri betlenýän dogrusynda durlup geçdiler. Hem-de hemişelik beýtaraplyk ýöreglerine eýerýän garaşy Türkmenistany işlemege döredilen hemme mümkinçilikler, şertler üçin hormat prezidentimde hem gahrman arkadamyda tüýt direkden hoşallyk bildirdiler.